Hormatly dostlar we tanyş-bilişler, dost-ýarlar, ildeşler, dünýäň haýsy künjeginde bolsa-da häzir men ýa gaýdyşym ýalyk Amerikan topragynda birinji gezek ömrümde indi ýaňkyşa gelen ýerlerim o tarapy neme Kanada. Ýagny gaýdan ýerim şu taýlar. Indi bir ýüzüne geçip serhediň arkaýyn arkaýynçylykda film alyp otyryn. Sizleri tanyşdyryp otyryn. Indi ýaňky gaýdan ýerlem häzir şu taýlar bilen film alyp ine ýaňky ýöräp gaýdan ýerlem Kanada. Ine bu bolsa görýäniňiz Şu görýäniňiz häzir Amerika topragynda ine aşak düşüp ýawaş-ýawaşdan şol indi suwy ýakyndan görjek bolýarlar. Niagara akşarynyň gapdalynda bular häzir pikir etýän meň pikirim boýunça parahoda münjekdirler keşdiýe ýa suw gämisine ýörite aýlaýar. Birinji gezek gelýärler bolmaly. Şoň bilen aşak düşüp aýlanjak bolmaly. Indi märekäň özi, märekäň köpçügini indi tomus möwsüminde şeýdip dynç alýarlar, aýlanýarlar oglan-uşaklary bilen, dogan-garyndaşlary bilen, hossarlary bilen, tanyş-bilişleri bilen, söýüşýän oglanlary bilen, söýüşýän gyzlary bilen. Garaşynýarlar. Indi-de bize Niagara. Ine. De o tarapdan ine şu ýan Kanada tarapy. Gyzyl ýeňleşip gelipdirler. Ha bular bolsa ine görşüňiz ýaly. Ýeňleşip gelip şol Abşara tarap barýar. Ol gapdalynda da bar şoň ýaly. Bular-da turistler. You scared him? You scared her.